Salamu aleyküm. Ähli doganlarıma, ähli türkmen gardaşlaryma, ähli türkmen uýalaryma, gyýjylarymma. Ähli türkmen doganlarym, ähli türkmen gardaşlarym baryňyzdan bu gezekki temada haýyş etjek zanym gyýjygymyza kömek edeliň. Gyýjygymyzyň ýagdaýy gaty, ören, agyr ýagdaýda, ýagny aýtsak şöyle ene paýlaşypdyr. Pehliwanyň alan düşünükliräk birazajyk paýlaşan suraty. Просим о помощи, девочки. 7 лет, у неё рак крови. Просим вас не оставлять в стороне. Любая помощь для нас важна. Ей нужно делать химию, операцию стоит очень дорого, говорят. Просим распространение это фото. С каждым днем девочка становится все тяжелое. Максимальный репост скриншоты 63 51 57 71 bir nomeram 64 08 76 19. Şagazyga gyssaly kömek gerek dostlarymyz. Adyndan 5 manat goşuly dostlar. Biziň fanymyz näçe köp diýe. Dogry aýdýan. Dama köl bolar diýipdirler. Hiç dammadan şöyle olur diye. Dogry aýdypdyr. Perwanjan Tama Talipler akawyny paýlaşypdyr muny. Edil şolar ýaly. Menem öz Instagramda da paýlaşdym. Öz YouTube'ymda da paýlaşyp oturýar. Ýani diýmek isleýän zadym aňardan daýdama pulum geçirdi oturýar. Hatda men 10 manat diýip ýazdym. Sebäbi 5 manadan 10 manadan kimiň ýagdaýyna görä, kim näme berse, bir ýerine plansa ber diýip alyp bolmaýar. Şoň üçin hem şeýle görkedeýin size. Ene görnýän bolsa men şeý diýip paýlaşdym. Iň bolmanyna ağzyndan haýyş doganlar 10 manatçyk kömek ediň diýip ýazdym. Emma kimiň ýagdaýyna görä esasat şöyle kömek etmek gyýjagda şu her haýsymiz bersek şo pullaryny kömek etsek esasat şonu aýaga galdyrmak haýyş edýän dogançyklarymyz, gardaşlarym, türkmen doganlarym, nitolky Türkmenistan döwletiniň türkmenleri, Eýran türkmenleri tapawut ýok, hemmäňizden haýyş. Kimiň başyna haçan manýalak ýagdaýyň geljegi belli däl. At basmadyk ýerine müň basar diýipdir. Öňki ata-babalarymyz aýdyp giden sözleri sizden haýyş edýän. Şu videoň aşagyna da go kommentariýa ýazmaňyzy, şu videoga like basyp gollap, nesip bolsa şu videoň gazanan dahodyny Allah ýol berse, men şonum şol gyýjygymyza uğratjakdygyma söz berýärm. Näçe dahot alsa men şoňa uğratjakdygyma söz berýärm. Şoň üçin hem like basyp gollamaňyzy haýyş edýärm. Şolam siziň üçin edil berip bilmeseňiz beren ýalyk bir kömek bolýar şol. Spasibo köp dinläniňiz üçin. Haýyş Aýluli 777. Ene goşulyň hemmäňiz doganjygymyza goşulyň. Ýazyp bilersiňiz liçkasyna. Şo doganymyz emme pul alýa ýygyna şol şodatlary ýani şoň ýygyna algaýan şol şojagasy ýyjagasyn. Ýani hal ýagdaýyny gördüm, gaty gynandym. Gynanmasa da däl asla aýdanda. Allah jan nesip bolsa aýaga galjygymyzan. Hemmämiz dilers. Edil hemmämiz diýsem men öz maşgalamyň adyndan tutuş jigimiň doganymyň hemmämiz oturup biz dilek doga edersigimizan nesip bolsa. Spasibo siziň hem dinläniňiz üçin. Seredip boş geçmäň haýyş edýän. Boş gitmäliň doganlar. Aýluli 777 hemme dan şo taýda ýalygy dur näde pul geçirmeli, näde kömek etjek adama şertler ýalygy dur. Haýyş etýän doganlar. Spasibo. Köp sag bolun. Biz üçin 5 munduňyzy gyzyllan gymmat wagtyňyzy sarp edeniňiz üçin sag bolun köp. Men şolaň adyndan diýän. Allah jan ýardamjyň olsun kardeşim.